Inäleken Ettehiýýat orda. Teşehhütde Eşhedü en lâ ilâhe illallah diýip işara edilýär. Hop. Işara edende käwagtlarda görýän ulamaýy Buharaň iddiasy bilen gelýän nagadyr küllen şuny şeýle bir jelbe berýär, küllen şu şeýle bir aslynda bir dogry zat däl, küllen aslynda bir şerigatdan çykmaýan adamlar köp edýär. Nagadyrlar-a Hudaý saklasyn şu işara etmeklik küllen bir haram diýip aýtýarlar. Indi göreýli, kitap näme diýýär şuň hakynda. Men bir näsene kitapdan şu mowzugyny size okyp bereýin, ta size sabyt bolsun ki nadarlar bar, ki ulamaýy Buhara ady bilen adamlary aldaýarlar mutäessifana. Adamlary küllen şerigatdan daşaltýarlar, pygamberiň sünnetine amal etmeden bäri aýdyň gaýtam bidgata giriftar etýärler. Ine eken. Şu ýerindäki kitap şuňa Şerhul Wakaýy diýilýär. Şerhul Wakaýy diýilýän kitap külli Türkmenistanda okulýan kitap. Her her bir hüjrä barsaň okylýan kitap şu. Sefe Şessunosynda aýdypdyr, We ýuşiru bis-sebbabe, şi sebbabe diýen şi barmaga diýilýär, şi bilen işara eder diýipdir. Hop. Inde teleffuzy biş-şehadeteýn nirde etmeli? Eşhedü en la ilahe-de galdyrar, Illallah-da ýatyrar diýipdir. We misle hâzâ jâ an ulemâina. We şeýle bir eşara etmeklik biziň ulamalarymyzdan gelipdir. Her kim gelip şyň haşiýesini okysa, Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh, Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh, şu biziň üç mezhep başlarymyzdan şuny kamyl sabyt edipdir, şeýle bir zat kimiň mezhebi, Pygamber sallallahu sünneti, Hanefi mezhebiň fukahalarynyň öz bir aýdan gürrüňsi. Ine eken gelýär, käwagtlar diýdi hop, häki ýaňky ady näme oň? Keýdanyda dogry däl diýipdir. Hop, Keýdany näme diýipdir? Keýdany haram diýipdir diýýär. Biz-de kabul etýäris, Keýdany haram diýipdir. Hop, Keýdany näme haram haram diýipdir? Keýdany ke ählil hadis, ähli hadisiňki ýaly yşara etmeklik haram diýipdir. Ähli hadis elbetde siz gören däldirsiňiz, men bir gördüm. Yşara edende şu barmak bir ýerde duranok. Bir beýläk gitýär, bir beýläk gitýär, käwagt şeýle aýlap görýär adamlar. Şolaňky ýaly yşara etmeklik dogry däl diýipdir. Emma Pygamber sallallahu tertibine görä, Hanefi mezhebiniň fukahalarynyň tertibine görä eşaretde hiç bir irat ýok. Ine rakam bolsa, şu kitap Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň şägirdiniň kitaby şu. O söz hawa bolýandyr, ana şu kitap okylmaýarmyka türkmenistanda? Ymam Azamyň şägirdiniň kitaby okylmaly kitap şu. Köplenç sürüjide okylyp batanakş. Illa maşaallah. Men Elhamdülillah şuny ustallarymdan Kamil suratynda ders aldym. Özde näme diýýär şada? Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh, Ymam Azamyň şägirdi. We bis-seni'u, kale Muhammet rahimehullah, we bis-seni'i Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem na'huz. Biz şu Pygamber sallallahu aleýhi we sellem'iň eden işini tutýas, şu eşara hakynda biz eşara etýäs, we huwe kowlu Ebi Hanife rahmetullahi aleýh. Şu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň şu kowly. We şu syrahatan Reddul Muhtarda-da metlebun muhimmun fi inde teşehhud diýip getirýär. Syrahatdan şu marham kamyl zordan bu judagany metlep judagany bap edip getiripdir, şu täşehhütde barmagyňy eşara edip galdyrmaklyk. Elbetde hä, Reddul Muhtarda gelýär, we we la ýuşiru aslan. Käbir aslan eşara etmeklik dogry däl diýip aýdypdyr diýýär-de. Allama Şafi rahmetullahi aleyh küllen şony red etýär. Şu keşe aýdylýan kep küllen halafydyr, halafur rawaýa we deraýa. Küllen şu fukahalaň we küllen ähli hadisiň küllen ulamalaň aýtýan kemine küllen şu näme diýýär? Muhalyf zatçy diýip aýtýar.